musulman doganlarymyz soplar, tarikatçylar kimler bolýar? Şolar dogry ýollamy, akydalaryna ähilek, düşünjelerini ähilek alyp barýan ýollar dogrymy diýip şu manyda kän soraglar soraýarlar. Musulman doganlar soplar esasy iki bölege bölünýärler. Şu mesele gowy düşünmeseňiz, bu döwürdäki özüne sopu diýip ýörenleriň dogry ýollamy ýa-da ýalňyş ýollamy düşünip bilmersiňiz. Şonuň üçin musulman doganlar şu derste aýdyljak zatlara öns berip diňlen. Haýsy dogry ýolla, haýsy ýalňyş ýolla, kim diýmek eken, sopu diýmek, näme diýmek eken gowy düşünmegimiz üçin. Birinji topar musulman doganlar ir döwür musulmanlaryň arasynda takwa adamlar bolupdyr. Mysal üçin Cüneyd Bagdadi ýalak, Hasan Basri ýalak, Abdul Qadir Geylani ýaly we başga da zahid, takwa, alim, weli kişiler bolupdyr. Bular esasy ibadata kän ähmiýet beripdirler. Ibadatdan nädip lezzet alyp bolýar? Çünki namaz kılyan kän, emma namazdan lezzet alyan az. Bular şoňa öns beripdirler. Biz nähilek golamyzda, kalbymyzy nähilek tämizlämizde ibadatdan lezzet alyp bilýäs. Şoňa öns beripdirler. Dünya hayatyna allanmaly däl, dünya paraz bolmaly däl. İçimiz we daşymyz Qur'an we sünnete görä, şeriata görä bolsun diýip gaýrat edipdirler. İçimizi goriplikden, öýke kineden, riyadan, şirkden, küfürden goramaly. Niyetimiz bir Allah bolmaly, diňe Allah bil baglamaly diýipdirler. İnsanlary tawhide çağırıpdyrlar, diňe Allah'a sığınmaga çağırıpdyrlar. Ibadetlerimiz diňe şekil bolmaly däl. Namaz kılmaly, emma namaz huşuly kılmaly. Allah Taala'ny zikir etmeli, emma diňe dilden däl, kalpden zikir etmeli. Hakykatdan hem şuun kunna hem şoňa biz mätäç musulman doganlar namaz kılyan kän, emma namaz huşuly kılyan az. Juma gidýän kän ýa başga sadaka berýän kän, emma hakyka Allah üçin ihlas bilen edýän az. Ýani musulman doganlar ibadatyň bir görünýän tarapy bar, gözlen görüp bolýan tarapy bar, bir görünmeýän tarapy bar. Namazyň huşusy ýalak. Zikir edende diňe dillen däl, kalplen hem Allah Taala'ny ýatlamaly. Şol görünmeýän taraplarına şol ulamalar kän üns çekipdirler. Dünya söýgüsini kalpden çykarmaly. Bar aladamyz dünya bolmaly däl. Ölümi köp ýatlamaly diýip şo irki döwürdäki halk içindäki sopy diýilýän kişiler, alimler, musulman doganlar şu zatlara üns çekipdirler. We ol ir döwürdäki soplaryň esasy çagyrýan zady içimiz we daşymyz Qur'an we sünnete görä bolmaly. Dinne bidgat çykarmaly däl diýipdirler. Her bir musulmanyň edýän amaly söz bolsun, amal bolsun, zikir bolsun, ibadet bolsun, näme bolsa bolsun, inanç bolsun, hemmesi hukman suratda Qur'an we sünnete görä bolmaly diýip çağırıpdyrlar. Ol ir döwürdäki soplaryň bar niýeti aladasy Qur'an sünnete görä ýaşamak, bidgatdan özlerini goramak bolupdyr. Mysal üçin Ibn el-Jawzi rahimahullah Telbisu İblis adly kitabynda getirýär, Cüneyd Bagdadi şol irki sufilerden, takwa adamlardan, ähli sünnet ulamalaryň öwen kişisi. Şonuň bir gowy sözi bar, näme diýär? Wa an el-Junayd annahu qal mazhabuna hada muqayyadun bil usul kitabi was sunnah. Bizim bu ýolumyz, bu alyp barýan ýolumyz, bu mezhebimiz Qur'an we sünnet bilen çäkli diýipdir. Yani Qur'an we sünnetin diýen buýran zatlaryny edýärler, Qur'an we sünnetin diýen diýmedik buýurmadyk zatlaryny bidgat zatlar etmeýärler. Junayd Bagdadi rahimahullah sufi diýilende birinji kelle gelmeli kişi. Ene şonuň sözi. Biziň ýolumyz, biziň mezhebimiz Qur'an we sünnet bilen çäkli diýerken hemişe. Bu manyda başga da sözler bar, bu başga da köne sufileriň sözleri bar bu babatynda. We musulmanlaryň arasynda şu hili ibadetxon adamlara käbir ýerlerde abid we zahid diýipdirler. Sufi sopy sözi has soňrak orta çykýan musulmanlaryň arasynda. Ol wagtlar esasy musulmanlaryň arasynda şu hili ibadete üns berýän kişilere abid, zahid diýenler. Yani dünýäki az ähmiýet berip köprek ibadete üns bermek, köp ahiret ýatlap gezmek, şu hili kişileri musulmanlaryň arasynda näme diýen ekenler musulman doganlar? Abid, ibadetxon, zahid diýen ekenler. We soňradan käbir ýerlerde şol kişilere, şol takwa ibadete kän üns berýän, ahireti kän ýatlaýan, ölümi kän ýatlaýan kişilere sufi diýip başlaýarlar. Sufi, sopi, biz faharpyny urup sopi diýäs, asly arapça sufi. Sufi sözüň gelip çykyş barada durly gurrunlary bar. Esasy öňe çykýany şo käbirleri ýüňden eşikge ýan ekenler, gaty bir rahat eşikge ýmeli, rahada öwrenişmeli diýip käbir sufiler ýüňden eşikge ýipdirler, şondan gally diýen gurrun bar. Ýene bir gurrun sufi diýip bir adam bolupdyr, ibadatxon adam bolupdyr, şondan gally diýen gurrun bar. Musulman doganlar Qur'an we sünnetde sufi sopçylyk ýa bir zat diýip buňa meňdeş söz geçmeýär. Bu halk içinde şu
bizim içimizde bir dinler adam görse näme diýerler? Molla diýerler. Aslında molla diýip Kur'an we sünnetde bir atlandyrma ýok. Ýa-bir mollaçylyk diýip aýry bir akym ýok, akida ýok. Halk içinde dinlerrak adam görseler, namazyny kılýan, ibadetlerine ähmiýet berýän adam görseler, bizim içimizde molla diýişleri ýalak. Şol wagtlar hem ibadete kän üns berýän takwa musulmanlara, awliya hasaplanýan musulmanlara abid, zahid, sufi diýipdirler musulmanlaryň içinde. Aslında bu kişiler musulman doganlar Kur'an we sünnete berk ýapyşmaly diýip geçen takwa musulmanlar. Abid, zahid, sufi diýmek halk içindäki atlandyrma. Halk tarapyndan olara dakylan at. We şol wagt musulmanlaryň arasynda bu hili takwa adamlar gowurlypdyr, ulysyla hormata eýe bolupdyrlar. Ene musulman doganlar şol wagt sofçylyk diýilse, şol irki döwürde sofi, sufi diýilse, ýa-da tasawwuf diýilse, zahidlik, abidlik, ýani ibadete köp üns bermek, gowy ahlak, dinne bidgat çykarmazlyk, Kur'an we sünnete wara bolup şonda berk durmak şey diýip düşünüpdirler. Şonuň üçin alim ulamalarymyzyň kitaplarynda sufi kişiler diýilse, şol kişiler gözüne tutulýar. Şol takwa adamlar ähli sünnetden bolan şol takwa adamlar gözüne tutulup abid, zahid, sufi diýilýär. Indi musulman doganlar ikinji topardaky soplar barada aýtsak, bundan sonrasyna has gowy üns berin, her aýdyljak sözlere gowy üns berin, dikkat bilen dinleň musulman doganlar. Şoňa düşünmeseňiz, haýsynyň hak ýolladygyny, haýsynyň ýalňyş ýolladygyny düşünip bilmersiňiz. Birinji topardan bolan takwa, weli, ibadetxon, abid, zahid, sufi musulmanlaryň halk içinde ulysyla hormata eýe bolýanyny görüp, bir sürü bidgatçylar, dini ýoýmak isleýänler hem şolaryň ýyzyna düşýäs. Biz hem şolar ýaly abidlik, sopçylyk ýolyny ýöredýäs diýip bir topar ýasama we bidgatçy soplar, toparlar emele gelýär. We bular musulman doganlar bu ýasama soplar, bidgatçy soplar halk içinde at gazanjak bolup, halky öz daşynda jemlejek bolup, ýa-da başga erwet maksatlar bilen sopy donuna girýärler. Sopi, takwa, weli siraýarlar. Ýani aslında bu toparlar musulman doganlar soplugy we köne awliyalaryň atlaryny örtük, maska hökmünde ulanýarlar.